Assalamu alaikum Ata Vatan TV kanalının mehriban dinleyicileri. Sizi Birleşen Milletler Hurmatı'nın Baş Assambleyasının kararnaması ile 3 gedek karar edilen Türkmenistan'ın hemişelik bir taraflığının 30 yıllık bayram bilen tüysürekten kutlayan, qarşılığın bir taraflığın rövşen yol bilen ınamlığına uğrayan Ata Vatanımız koy mından meylägem güllab etsin. Yurt başdolarımızın zaallar sağ, ömürler uzak, il yurt avat, belent başları aman bolsun. Umman Türkmenler bir taraflığı, qarşılığı, qoşağanatı deneye, bu sözleri edil can bilen tenyali, toprak bilen suyali, ay bilen günyali, bir-birine üzüňe gödegini getirmeklik mümkin näl. Goý şol qoşağanat hiç wagt kırılmasın. Bizim göwüllerimiz bilen pelpellep al asmanyna qanat ýaýyp galgap dursun. Birleşen Milletler Guramasy bilen strategik hyzmatdaşlyk bizim milli liderimiz Türkmenistan Halk Maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow tarapyndan bünyady goýulyp, hormat prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow tarapyndan durmuşa geçirilýär. Hormat prezidentimiziň şu ýylyň sentýabryna Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasynyň 80-nji sessiýasyndaky halkara paragatçylygy, howpsuzlygy esaslary hakynda çykyşy ýurdumyzyň daşary siýasatynyň beýanyna öwrüli. Türkmenistanyň başlangyjy etatyna Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasy tarapyndan 2025-nji ýyl halkara paragatçylyk we ynanyşmak gylatly kararnamasynyň kabul edilmegi ýurdumyzyň ähli-mum paragatçylygy üçin etmek boýunça tagallalaryň dünýäde giň gollug tapýanyny guwasy boldy. Çünki türkmenler adamzat taryhynyň ähli döwürlerinde bu gymmat sözleri, kadalary, ıgrary bolan halk Aziýa bilen Ýewropany birleşdirýän türkmen topragy hemişe-de paragatçylygyň, howpsuzlygyň sebäbi bolupdyr. Bugun Türkmenistan watanymyz Birleşen Milletler Guramasynyň jogapkär agzasy bolmak bilen halka işin siýasat alyp barýar. Muňa mysal edip Aşgabatda Birleşen Milletler Guramasyny Merkez Aziýa üçin öňüňläş diplomatiýasy boýunça Sewit merkeziniň açylmagy, awaza milli siýasatçylyk dowlukda geçirilen Birleşen Milletler Guramasynyň deňde çykylasy bolmadyk ösüp barýan döwletler boýunça 3-nji maslahatyny misal getirmek bolar. Şu ayda geçirilen halkara paragatçylyk we ynanşmak ýylyna bagyşlanyp geçirecek ýokary derejedäki ýer form bolsa Birleşen Milletler Guramasynyň strategik maksatlaryny ýetmäge anyk goşunt bolar. Mehribanlar, ýene birisi Edil watanymyzyň bir taraplyk bayram bilen tüýsürekden gutlaýaryn. Ata watanymyz aman bolsun. Pederlerimiziň aýtýaly, ata watanymyz aman bolsa, reňgi roýumyz saman bolmaz. Başy çala dumanly kemer dağın owadan, başym saňa gurbandyr, çemen düdüň owadan, arça kerkaw sadyň ojak köýüň owadan, çünki Türkmenistanym seniň özüň owadan. Gyşyň bilen gyşlaýyn, ýazlaýyn ýazyň bilen, kulüň bilen çykaýyn gireýin köýüň bilen, oýanaýyn şäherler ajaýyp sadyň bilen, çünki Türkmenistanym mukam sadyň owadan. Gören hayran edýän binalaryň owadan, alslary ýaňsalýan senalaryň owadan, biragda garaýan penali ile owadan, çünki Türkmenistanym seniň özüň owadan. Gerşi garly gaýalyň, iriýmişli dereleň, atalyň ihlas sen, dilegi sen eneleň, bir-birine bäs eder, toý bayramy seneleň, çünki Türkmenistanym bahar ýazyň owadan. Mukaddes toprağında ruhy ýatyr pederleň, heniz gözüm açykka sen waspaň edermen, maýal gözelleň ýigitleriň edermen, çünki Türkmenistanym ogul gyzyň owadan. Senden aýra düşenden, aýra düşeýin janyň, ganman melhem huwaňdan, kowser suwundan ganman, söýgüm dolu gursakda waspyň çykarzybanyň, çünki Türkmenistanym seniň özüň owadan. Garaşsy Türkmenistan, bitarap Türkmenistan seniň ýylyň owadan. Mehribanlar, ýene-de size şu ýerde bir hoş habar ýetiresim gelýär. Türkmenistan watanymyzyň 30 ýyllyk bitaraplyk bayramçylygyna, şagly bayramçylygyna
Makul Hizmet Merkezinin yardım etmegine İngilizce, Türkmençe makul sözlügi Amerikanın Birleşen Ştatlarına çap edildi. Eger seňiz şu kitabı Amazon internet platformasından satın alıp bilersiniz. Bu kitap türlü yaştaki adamlar için netlenen. Mehribarlar, ýene bir gezek sizi bir taraflık bayram bilen tüýsürekden gutlayan, janyňyz sag, başyňyz dik, garaşsyz bir taraf ýurdumyz, ata watanymyz aman bolsun. Hoş, sag bolun mehribarlar.